Bu 2000 ýyl gowrak mundan azal ýaşap geçen İsa adly adamyň taryhydyr. Biz şagalan İsa hakdaky hakykatı nädip bilenliklerini bilemzok. Ýöne muň şuň ýalyk bolmagy mümkin. Sen kimdir beri gördü mü? Hiç kim. Menem hiç görmedi. Seni? Görmedim kadi. Baya tizak gidelim. Benjamin näme diýseňem, mene İsa Hudaýdan gelen hazaplaýar. Diňe gudrat görkezeni üçinmi? Birden o zatlaryň hemmet gözü açylyp bolsa näme? Onda sen bu zatdan emer näde düşünürjek? Gepem men hiç da düşünürmäge borçlu dälligim de. Gudraty diňe Hudaý görkezi. Sen körlen gözleri açylýar diýjek bolýarmy? Hawa. Men bu gudratlaryň hiçbir neden anamok. Mene ananyan. Sara, sen bu ýerde nämişdi? Mene şey ot bermeýi ýadymdan çykarypdyryn. Siziň İsa hakda gürleşýäniňizi eşitemde meniňem diňläsim geldi. Sen İsa hakda näme bilýän? Köp zat bilýän. Meniň mamam onuň ejesi Meryem tanýar. Ana şol hem maňa ol hakda, onuň doguluşy we beliki zatlar hakda gürünmerdi. Bu haýran galdyrjy wakadyr. Meryem ýöne köýe gyz bolupdyr. O Nasrada ýaşaýan eken. Ol durmuşa çykmadyk, ýöne Ýusufa durmuşa çykjak bolup ýör eken. Bir gün Hudaý onuň ýanyna Cebrail atly periştany goýberýär. Gorkma Meryem, sen Hudaýyň nazarynda merhemet kazandyň. Sen göwreli bolup bir ogul dogurarsyň. Oň adyna İsa da karsyn. Men durmuşa çykmadyk gyz ahyry. Bu nädip beýle bolup bilýär? Mukaddes ruh üstüňe iýnerde, Hudaýyň güýji seni guruşap alar. Şoň üçin doguljak mukaddese Hudaýyň oglu diýiler. Oň paçalygynyň çägi bolmaz. Belki perişte Meryem gorkudandyr. Eger perişte men ýanyma söz aýdan bolsa, ene gorkardym. Hawa, soň näme? Nasranyň ýaşaýçylary Häkimiýet hemme adamlaryň öz doglan şäherine baryp, şo ýerde ýazga durmalylygy barada kanun çykarýar. Ýani öz atlaryny haýsydyr bir sanawda ýazdyrmalydylar. doglan ýerine ýazga durmalylar. Şeýdip Yusuf Meryem'i de alıp öz doglan ýeri Beytullah'a gidýär. Olar Beytullah'a gelenlerine şäher adamdan ýahyry indiqinni. Şol sebäpli de düşläre ýer tapmadylar. Hiç ýerde ýer tapylmanlygy sebäpli olar mal ýatagyna düşlemeli bolýarlar. Edil şuň mal ýerden. Hawa, şuňa meňdeş ýerde. Edil şol gije İsa dünýä iňe. Şo ýerden uzak bolmadyk dağlarda çopanlar bar eken. Olar goýunlaryny garawçylyk edip otyr qalar, birden perişte görýärler. Dawudyň şäherine halasgär. Rep Mesih doguldy. Çopanlar çağan görmek üçin derew gidýärler. Ol bolsa sallançykda ýatan eken. Gözeňine getirip bilýäňizmi? Olar onu meň eşegim kämeňde şnowada ýatyryp goýupdyrlar. İsa doğulandan soň Meryem bilen Yusuf onu Ýerusalimdäki ibadatxana alyp barýarlar. O ýerde olar Hudaý söýýän Simon atly bir adama duş gelýärler. Ey Perwerdigar, öz sözüňe görä guluňy parahatlykda goýber. Hudaý Simona İsany görýänçe ölmejekdigine wada beripdir. Sebäbi gözlerim sen gutulşuňy gördü. Bu Hudaýyň saýlandyr. Bereket tapın. İkiňizem bereket tapın. Küçücük İsa önü ösüp hemmeleri he adamın eden ähli erwet pikirlerini, aýdan sözlerini we eden işlerini bağışlamak üçin Hudaý tarapyndan saýlanypdyr. Hudaý bu zatlaryň hemmesini günah diýip atlandyrýar. İsa bäbek boldy. Häzir ula adam. Ol oglanjygyň bolmaka? Elbetde bolupdy. Mamam İsa'nın 12 ýaşynda Meryem hem Yusuf bilen Ýerusalime gidenligini görürmerdi. İsa ibadatxana baryp, ol ýerde muallimler bilen gürleşýär. Muň ýaly sorawlar berýän bu kimiň ogly? Ol Nasradan. Ol özümiz bilen barýandyr ütdik. Onuň tutan ýerligini başlap görýär.
Soň İsa enatasy bilen öýüne gaýdýar. Ol gün geçdikçe paýhaslanýar. Onun yollarını doğurlan. Her bir dere dolsun, her bir dağ tepe. Günlerin birinde İsa Yahya çokundurjynyň ýanyna barýar. Yahya Hudaýa tabyn bolmak isleýänleriň hemmesini çokundurýardy. Ol İsanam çokundurýar. Şol yerde bolanlaryň hemmesi Hudaýyň gökden gelen sesini eşitýär. Şonda Hudaý, sen meniň söýgüli oglumsyň. Meniň bar bereketim sen nedir diýär. O zaman näme etdi? Ol bütün ýurda aýlanyp hemmeleri Hudaý hakda gurrun berip başlaýar. Salam. Salam. İsa özüniň önüp ösen yeri bolan Nasıra gaýdyp gelýär. Bir gezek ol wadathana baranna ýaşullar ondan Hudaýyň kitabyny, ýagny ýazgyny okamagy haýyş edýärler. İsa ýazgydan yerde her bir adamyň Hudaý bilen ýaşap bilmek üçin Hudaýyň özüni ýere goýberme kararyna geliş hakyny parçany okaýar. Rabbin ruhu maňa seňni. Çünki ol meni garyplara hoş habar wagt etmä. Ýesirlere azatlygy, körlere gözleriniň açyljagyny, edilenleri halas etçegini, Rabbin ajaýyp gününiň gelenini habar bermäge meshetdi. Sizin eşiden şol ýazgyňyz şu wagt berjaý boldy. Ýazgy berjaý boldy? Bu zatlaryň hemmesini diňe Mesih berjaý edip biler. Ben nereden bileli? Ýöne bu entek soňu däl. İsa Celile köylüniň ýanyna gidýär. Simon, soň çuňrak ýerine ýüdüňne balyk tutmak üçin toruňyzy şo ýere taşlaň. Wah halipam, biz uzak gece azap çekdik. Ýöne hiç da tutup bilmedik-de. Ýöne seniň sözüň üçin men torumyzyň aýaryn. Yakup! Yahya! Yakup! Yahya! Bir de bilmeyelim. Artık bilmeyiz. Öz varlığımda yer tapamıyor. Petrus'un hut şonda İsa Hudaýyň oglulygyna düşünen bolmagy mümkin. Ýöne Petrus gorkdy. Ol öz durmuşyna gaty köp ýalňyşlyklar göýberipdi. Ol İsa ýaly mukaddes hem güýçli biriniň Petrus ýaly günäkary kabul edip bilýändigine düşünüp bilmeýärdi. Ya Rab, menden daşyrakdyr. Sebäm men günäkär adam. Korkma. Gider wagtym boldy. Menem gider wagtym boldy. Menem. Sağ olun. Häzirlikçe. Sağ olun. Beni sen nerede boldun? Yine de öz dostlarınla oynadın Hawa kaka. O yerde halebe madymy? Hawa kaka. Men sana şol olanlaryň gürleşme diýip näçe ýerde aýtdym. Kaka neme? On kakasynyň İsa hakdaky bolsadylary ananýanyny bilýäňä? Bu erwedi işdäle kaka. Hudaýyň özümize beýik paçsa göýberjäni ananýas. Sen dostun kakasy bolsa, şol paçsaň malyatakda doglan ananýa. Hale on kakasy mamla bolsa näme? Yok, beni gurrun şu ýerde oturýar.
Bolya kaka. Men ýanyma gelin. Men sözlerimi dinleň, janyňyz diri bolar. Rebbi gözleň, çünki onu tapyp bolýanlar. Onu çağırın. Sebäbi ol goloýdadyr. Erwetlik edýän ýolundan, kanuny bozýan el çeksinne, Rebbe öwrülsin. Durun, size şu näme bolanyny gürrüň bereýin. Näme? İsa wada tanadyt adamlara Hudaýyň söýgüsi hakda gürrüň berýärdi. İçeride köp adamlar ýygnanan eken. Tutuş bir märeke doňa daşarda garaşyp durdy. İsa, sana ýalbarýan, men gyzym halas et. İsa, ol ölüp barýa, ol ýaň 12 ýaşynda. İsa, haýş edýän, men öýme bar. Yayrus, dinle. Onu azara koyma. İsa! Gyzyň öldü. Moğollyma azar berme. Korkma. Diňe inan, ol sagala. Gyzym. Tur. Oňa ýer ýaly, zat berin. Şeýle boldymy? Hut şeýle boldy. Gyzyň aslynda kesellerine inanyma kyn boldy. Kakam İsa'ň dostlarynyň etýän hereketleriniň näde boldugyny, hemem olaň hemmesiniň günahkarlyklaryny aýdýar. Ho, bu şeýle. Ýöne muň sebäbi kimdigine garamazdan İsa'ň hemmeleri söýýänligi nedir? Kakam maňa mahatdatly bir adam hakda görrüň berdi. Ol şäheriň girilesine oturup hemmelerden salgat ýygnaýardy. Men ýyzyma düş. Matta İsa'ň saýlanyň kişäherdiň arasyndadyr. Olar İsa'ň özü bile siýahat edip, hemmeleri Hudaý hakda gurrun berip ýören iň gowy dostlarydyr. O ýerde Petrus diýilen Simon, oň dogany Andreas, Jakup, Yahya, Filip, Bartolomey bardy. Elbetde Matta-da, Tomasam, beýleki Jakup bilen beýleki Simonum, Jakubyň dogany Iuda we Iuda Iskariotam bardy. Bu zatlaryň baryny näde ýatdy sakladyň? Ol ören akyllyja da. Özüň akmak bolanlygyň üçin sen şeýle pikir edýän. Yalan. Senem garreşeňden akylly däl. Goppamsy, o meň zoram. Kim goppamsy, kim? Oňa zarar ber. Şeýle men kim saklajakmyşyn? Sen nädäsiň da? Gelme. Sen güýçle onu. Urany, gelme. Urany, gelme. Sen güýçle onu. Urany, Oğlanlar. Gelme. Ursana bol. Vay, ağrıya. Yarany bejermesen beterleşer. Näme boldy? Olur işte. Le, men senden soramok. Bağışla. Men hala öýlen ruşdum. Olar saraň mal ýatanyna duşuşyp İsa hakda gürleşýärler. İsa hakdaky bu urumlardan hiç ýyl gozada garaşma. Ol biziň paşamyz däl. Hiç saçan bolmadym. Kaka ýöne oň hakykatdan Hudaýyň ogly bolmagy mümkin ahyryn. Bolly, beset. Ogluňy has bir tutýan bolaymy? Men beýlep kiretmeýän. Ýöne tiz aramyň tapady bolmaz. İsaň izini eýerýänler diýenleň arasynda haýnyň tapylmagy mümkin. Eger şeýle bolsa, onu oň asudalygy uzağa çekmez. Düşmanlaryňyzy söýüň.
Özüňizi ýigrenýänlere ýagşylyk edin. Özüňizi gargaýanlar, zulm edýänler üçin doga edin. Bir duluňyza ursalar, beýlekiňizem tutun. Donuňyzy alanyň köýneginizi almagyna garşylyk görkezip durmaň. Her bir dileýän adama berin. Bir zadyny alan adamdan ýzyny bermegini soramaň. Özüňizi näme edilmegini isleýän bolsaňyz, sizem şonu edin. Men on kimdigini bilmek isteýän. Ol Mesih türeýdýäňmi? Mesih diýmek bilen nämäni gözüňde tutduka? Olar bu wada tanady gurrun etdiler. Mesih diýmeklik wada berilen diýmekdir. Ýürüň oň ýüzüne düşeliň. Gowna hardawr dälmi? İsa'nın görkezden gudratlaryny gördüňmi? Muňdan aýmak aňsat däldir. Ol günäkerliň we salgyt ýygnyjylygyň dosy boldy. O bu ýerde näme işleýär? Bilemok, mana hepsini elle. Eger ol peýgamber bolan bolsa, onu özüne nähil aýalyň elderýändigini bilerdi. Sebäbi bu aýal günäkär aýal. Simon, men oň kimdigini bilýän. Maňa gulak as. Iki adam bir adama bergili bolupdyr. Olaň biri oňa 500, beýleksi bolsa 50 dinar bergili bolupdyr. Ýöne olaň töläre zady bolmanlygy üçin algydar ikisiniň hem bergisini geçipdir. Olaň haýsysy onu has gowy görer. Men pikirimçe köp bergisi bagışlanan köp seýer. Hawa, dogry. Sen bu aýaly görýärmiň? Men sen öýüňe geldim. Sen maňa aýagymy ýuwar ýaly suw bermedin. Ol bolsa, göz ýaşlary bilen aýaklamy ýuwdy. Saçlary bilen hem süpürdi. Sen meni oşamadın. O bolsa, gelelim märi. Ayaklanma oşamasyny besetmedi. Sen kelläme ýağ çalmadın. O bolsa, ayaklanma mür çaldy. Şol sebäpli-de on köp günäleri geçilýär. Sebäbi ol köp söýdi. Kime az bagışlansa, şolom az söýer. Sen günäden geçildi. Ne hürriyet edip bu da ezil geçirmektir. Seni imanın halas etti. Bar gidiver. Kalk meni götüräýdi. Gelen boyunma min. Görýärmi? Hawa bu peýgamber. Ene keredin ol gelýär. Ana keredin ol. Mesih. Bir daýhan ekin ekmäge çykypdyr. Ol ekip ýörke, tohumnyň käbirleri ýoluň gyrasyna düşýär-de depelenilýär. Olary kuşlar çokýar. Başga birleri daşyň üstüne düşýär. Olar gögörüp çykýar-da guruýar. Sebäbi olarda çyýylyk ýokdy. Käbirleri de tikenleň arasyna düşýär. Soň tikenler ösüp tohumy östürmeýär. Başgalary bolsa mes topraga düşýär-de gögörüp çykyp yüzesse hasıl getirýär. Bu tümsal ine nämäni aňladýar? Tohum Hudaýyň sözüdür. Ýoluň gyrasyna düşenleri sözü eşidýänlerdir. Şeytan olaň ýanyna gelýär-de, iman edip halas bolmazlary ýaly ýüreklerinden sözü alyp gidýär. Daşyň üstüne düşenler bolsa,
söz eşdenine onu şahatlyk bile kabul ediyenlerdir. Yöne olan kökü bolmaya, olar wagtlaýynça iman edýärler. Yöne syna gelenine, olar ýykylýar. Tikenin içine düşenler sözü eşdiýänlerdir. Yöne olar aladalar, baýlyk we durmuş lezzetleri bilen iýde çekilip hasyl getirmeýär. Mes toprağa düşenler bolsa, söz eşdip, onu pek yürekde saklap, sabırlyk bilen hasyl getirýänlerdir. Halipam! İpa! Helak bolup barýar. Kolunlar dark edip barýar. Kömek! Halipam, bizi halat et! Hayran alaymalı. Görmedik adamı. Sizin imanınız nerede? Men amyny gowy gördüm. Bahasy näçe? Nafan. Siz eşitdiňizmi? Şu törekde İsa var. O şu yere geliyor. O şehre golaylaşar. Yürüm, gitmeli wagtymyz oldy. O, yürüm. Beni, seni oranım için bağışla. Bağışlayan mı? Muallim, adamlar göwer. Olar ovalara varıp yer ýa tapsınlar. Sebäp bu yer bir çöllük ahyry. Sizin özüňiz olary naharlarsınız. Bizde 5 çörek bile 2 balıktan başka zat ýokda. Öz şöhratynyň hatyrasyna bize çöregi sowgat berýän Reb Hudaýymyz mübarekdir. Bu Gudra. Gudra. Nalar ýapdy? Sen innem İsa'nın Hudaýyň ogullygyny ananmazmy? Sen nerede oğlum? Men hakykat aýtmaly kaka. Biz İsa'ny görmäne gitdik. Näme? Men öz gözüm bilen gören bolsam hem entegim ananyp bilemok. Ol iki balyk bilen bir näçe çörekden giden märekan doýrar ýal çörek edip billi.
Inofan, ne bilýän? Birden metik bolaýsa näme? Bu pırrılla ananmağa hetdi dämegin. Biz näme etmeli? Yazgı näme diýe? Sen oňa nähil düşünýän? Rabbin Hudaý, bütün yüregiň, janyň, teniň, güýjüň we bar aklyň bilen söý. Yakynyňy özüň ýaly söý. Sen hem şeýletseň, ebedi ýaşaýyş alarsyň. Men yakynym kim? Bir adam Ýerusalimden Eriha barýaka, ýolly garakçylary duşýa. Olar onu talap, özünü de yaralak gidýärler. Şo ýollan bir ruhany geçýär. Şonu yaralyny görüp deňinden ötüp gidýär. Şol ýollan geçip giden Lewi hem seredip oň ýanyndan geçip gidýär. Emma şo ýollan geçip barýan Samariýaly bolsa, onu görüp oňa nefsi agyrýar. Oloň yaralaryna melhem çalýar-da, onu eşegine mindirip mihmanhana alyp barýar we oň aladasyny edýär. Ertesi gün gitjek bolanyna mihmanhanaň eýesine 2 dinar berip oňa oň aladasyny et. Eger artykmaş çyktaja etseň, men sana bererin diýär. Sen nähili pikir edýän? Şu üçtüniň haýsysy talanan adamyň yakyny bolýar? Oňa kömek eden adam. Senim şoň ýaly. Çağalary men ýanyma göýberin. Olary saklama. Çünki Hudaýyň paçalygy şular ýalankydyr. Men size hakykat aýdýan. Kim Hudaýyň paçalygyny edil, çağa ýaly kabul etmese, şo ol ýere girip bilmez. Kim bir çağany men hatirama kabul etse, meni kabul edýändir. Kim meni kabul etse, meni iýbereni kabul edýändir. Kim özüni kiçeltse, beýgeler. Gaýrata kömek edin. Gayret edin. Aşeýe kömek edin. Gayret edin. Gaýrata kömek edin. Gayret edin, kömek edin. Hey, kim gelýär? Näme bolýar? Şu wagt Nasraly İsa geçip barýar. İsa. İsa. Dawudyň ogly, maňa rahmet. Sen menden näme isleýän? Gözümün görmegini isleýän. Gör. İmanyň seni halas etdi. Men görýän. Men görýän. Men görýän. Ol hakyky peýgamber. Meni halat et. Halat et. Rabbim bizi halas et. Hudaýa şükür. Ya Rabbi bize hakikat ýoluny görpe. Ho menim ora. Ine ol. Ana geldi. Gördünüz mü? Ana geçip barya. Geçip barya. Gördüm. Bu adam näme üçin agaçydyrmyş ýaka? On boýugy adam köp görüp bilenim. Zakkay tizrek düş. Şu gün men sen öýüňe barjak. Men öýüme? O öýüne kim gitjek bolýar? Gaýdan nerden tanaýar? Peynirden uzatıp gör. Oradayım peynirdenim. Almanda attın mı? Ondan beri. Oy, sağ olasın. Kulak asın. Öz emlägimin ýarsyny men gariplere berjek. Eger kimin göwnüne degen bolsam, onu şoňa 4 esse berjek. Kowa. Örgözlerim önüne aman.
Salgıt ýöneşigine zatlaryny izine paýlaya. Bolsak zatdan. Şimdi bu öýe gutuluş geldi. Sebäbi ol hem Ibrahim'in oğlu. İnsan oğlu helak olanları gözläp tapmak we halas etmek üçin geldi. Kulak asın. Biz Ýerusalim'e goloýladyk. İnsan oğlu hakda ýazylan zatlaryň hemmesi ýerine ýeter. Çünkü onu butparazlaryň eline bererler. Üstünden gülerler. Onu kemsederler ve yüzüne tüykürerler. Urup yencip haçı çüýlerler. Emma üçülenci günü ol diýireler. Salam Sara. Salam. Kulawasyň, bu ýerde näme-de bolsa urdat ütgän ýaly. Hawa, Taraň eşegi gitdi. O ýetenok, men onu wagtlaýynça bir ýerine berdim. Sen eşegiň kime berip bolka? Mugallim şägirtlerine aýt, sen bolsunlar. Size diýen, eger olar dymsalar, onu daşlar seslenip başlar. Harahatlyk, hormat, şöhret. 13, 14, 15, 16, 17, 23, 24, 25, 26. İsa näme beýle gaharlanýaka? Ibadatxanada Hudaýa taqdim etmäň deregine bu ýer bazara uğrayıpdyrlar. Men öýüm ibadat edilýän üýdür diýip ýazylgydyr. Siz bolsa onu garakçylyň mekanynda öwrüpsiňiz. Ol men mallarym tarap algaýar. Tutun onu, tutun. Bari ýok iki teňe. Näme beýle az? Men size diýen, bu garyp aýal hemmelerden köp berdi. Sebäbilikleň hemmesi özlerinin artanly Hudaý oğlu berdi. Bu aýal bolsa, garyplygyndan ýa-da elindäki barjy çörek pulunu berdi. Mugallim, sen hakykaty aýdýanyňy we öwredýänliňi adamdan yüz görmeyen, Hudaýyň hakykat ýoluny öwredýänliňi biz bilýäs. Biziň soragymyza jogap ber. Aýtsana, bize Rim imperatoryna salgyt tölemek kanuny garşymydyr? Seresap bol ýarep. Maňa bir kümüş teňe görkezin. Kümüş teňe ýedinmi? Onda kimin suraty we ady bar? Beýle bolsa, Kaysaryň kyny Kaysara berin. Hudaýyň kyny Hudaýa berin. Siz mi bolýany diýersiňiz? Teret, bu Petr diýaldy. O bu ýerde näme işleýärkä? Pesach bayramyna iýmit satyn alýana meňzeýär.
Ejir çekip başlamakam sizin bile Pesah naharını iýmegi diýseň isledim. Sebäbi de diýen. Hudaýyň paçalygyna Pesahyň manysy amalaşýança onu iýip bilmeýän. Üzümüň miwesini bize sowgat beren şalaryň şahy. Reb Hudaý sen mübareksin. Muny alyňla öz araňyzda paýlaşyň. Gökten şu çöregi sowgat beren älim jahan şahy. Hudaýymyz Reb sen mübareksin. Bu sizin üçin berilen meniň bedenimdir. Muny meni ýatlamak üçin berja edin. Bu käsedäki men sizin üçin dökülen ganym siňen täzäkdir. Ine, maňa haýynyk etçeň eli şu saçaň başynda meniň ýanymdadyr. Hakykatdan-da insan ogly Hudaýyň aýdyşy ýaly ölmelidir. Emma oňa haýynyk edýäniň dat gününe bolup bilmez. Kim kal? Kim beýdip biler? Ýa Reb, men näme? Kim kabul? Heýemmir beýle zat. Onu kim arada aýtdan sory, ha? Näme? Ya Reb, men sen bilen zınnany da ölüme deýtmäge taýýardyr. Petrus, men sana diýen. Horoz gıýgyrýança sen meni tanamaýanyňa 3 gezek and içersen. Kazylar öz hökmüni çykardylar. Inofan? Elindäki näme? Paşa diýilýäniň häkimliginiň son gelä döýdän. Men şu açyk gazetden hat aldym. İsa şähertleriniň biri bolan Ýuda onu türme salmaga kömek etmäne razy boldy. Olar onu beýtmäge nädip ırıp billik häler. Öränen saatlyk bilen. Bari ýogy 30 gümüşteňe. Akşam olar İsa'ny tutsak ederler de ol gaçmaz ýaly hemme zady gurarlar. Yok. Haýyş edýän beýtmän. Ýuda. Oşamak bile insan oğluna haýynlyk edýämiň. Ya Reb, gılıçlalymy? Berik, onu tutun. Saklanyň, besedin. Bu gudrat. Bir garakçyny gözleýän ýaly gylyçly naýdaly gelipdiňiz. Men siziň bile her gün ibadathanada bolýardym. Şonda siz maňa el gallyrmadyňyz. Tümlügiň höküm sürmeli günüň geleni üçin häzir siziň wagtyňyz geldi. Tutun onu. Onda näme? Ana padşanyň donu. Bize aýtsana, näme bolýar? Beýik padşa bizi halat edermiň. Sen bizi halat edermiň. Bu da İsa'ň ýanynda. Yok, men onu tanamok. Men olaň bile ýöreni gördüm.
Senem şolaň biri ahry. Yok, men olardan değil. Bulasın, men bunu İsa'nın yanına görüpdüm. O da Celileli. Ayrıl sanay. Sen näme diýäňi mene düşünemek. Nafan. Beýe näme boldy? İsa bet başçılığı uçurdy. Tizrek beýleklerde habar vermek gerek. Seni kim urdy? Peýgamberlik et. Indi seni kim urar, he? Durun. Durun diýensi. Onu maslahat etirin. Yürüň. Aýtsana, diýmek sen Mesih mi? Aýtsama, siz inanmarsaňyz. Eger sorasam, jogap bermersiňiz. Mundan beýlek insan ogly gudraty güýçlüğiniň sağ tarapynda oturar. Diýmek, sen Hudaýyň ogulla. Mennigimi sen aýdyp dursaňa. O Hudaya dili yetir ya. Ona ne hicada verirlerke? Onun öz ağzından eşittik. Onu Pilatus'un yanına alıp bar. Onu ekidin. Onu Pilatus'un yanına ekitmeli. Pilatus'un özü var onu. Ekidin. İsa'nı Pilatus'un yanına alıp barýarlar. Pilatus'un yanına. Ol iň zalim Rim hökümdary ahyry. Ol eýýem köp müňlerçe adamlary aç-açy çüýledi. Yür. Muň ýaly ir gelip, siz menden näme isleýäňiz? Bu adam halka azdırıyor. Ol bütün Yahuda'da gozgalanyňy çagyrýar. Ona ölüm cezasyny bermeli. Men bu adamdan hiç hili günah tapamak. Günäsi ýok. Ol günäli, Kaysara salygy tölemegi gadagan edýär. Özüni hem Mesih, hem padşa diýip yglan edýär. Padşa? Sen Yahudan padşasy? Özüň aýdýan. Ol Celileden başlap tutuş Yahuda'da da taglimat berip ber. Celileden? Näme, sen Celileli mi? Onna goý oň bile Herodes gürleşsin. Herodes häzir Ýerusalimdedir. Oň ýanyna gidin. Sen özüňi kim diýip atlanyrdyň? Onsoňam sen resullar diýenleriň kimler?
Sen gudrat dörköz bilýänniň hakda gürrüň edýärlerle. Hanımaňa da bir gudrat görköz-de. Jenabym, ol adamlaryň aňlaryny bulaşdyrýar. Ol özüni paçsa diýip atlandyrýar. Paçsa? Şu paçsa mı? Beyik paçsa. Onu cezalandırın. Onu Pilatus'un yanına ekidin. Koyuşa çözsün. Men munna ölüme münasip günä tapmadım. Men muny gamçylap, kok goýbermegi buyurýan. Sen bayramçylyk münasibetli bir wenniňi goýbermelisin. Barnabasy goýber. Muny bolsa cezalandyr. Hawa Barabbasy goýber. Onu haca çüyle. Hawa, onu haca çüyle. Sen onu gamçyla. O işte adı beden oğa. Yok kolum. Çekilin onun yanından. Yoldan ayrın. Karıgan! Titrek! Onur onu öldürmezler ha. Kime değil ya? İza! İza! Sen! Adın ne mi? Men Kirneyeli Simun. Seni götürürsün. İza! Yoldan ayrıl. Berik, bol, tiyrek. Tiyrek. Ünlü sen. Yürü. Yükleri çekin! Atam, olan günäsini geç. Näme diýenini özlerem bilen ok. Özüler halat etdi. Koy özünem halat etsinne. Eger sen Mesih bolsaň, özüň halat et de, haçtan düş de. Hani gudratlaňdan bir yerini görköz de.
O yerde näme diýip ýazylypdyr? Yahudaň paşasy. Eğer İsa paçça bolsa, onda bunlar näme üçin beýdýäkäler? Men bilemok. Inofa. Sen ne hil pikir edýär? Belki Nämeler bolýar? Atam. Ruhumy sen eline berýän. Men mugallim üçin gabar taýarladym. Oň jesedini almak isleýän. Alyberin. bizi bağışla. Bizi Rabbimizin cesedini uğradıya. Hemmeňiz hoş geldiňiz. Ýöne gideliň. Sabat günü ýakynlap gelýär. Näme indi biz İsa'ny görmersmi? Durun anay. İsa'ň aýdan zatlar ýadyňyza düşenokmy? Näme? Ýadyma düşýär. İsa 3 günden soň ýene diriljekdigini aýdypdy. Seredin, daş aýrypdyrlar. Siz näme diýdiňi öllüň arasyndan gözleýäňiz. Ol bir ýerde ýok, ol direlli. Oň insan ogly günäkärleň eline beriler, haça çüýlener, ýöne üçlenji güni direler diýen sözlerini ýada salyň. Gulasyň, gawryň agzyna daş aýrylypdyr. Biz gördük, o ýerde Rabbiň jesedi. Ýok eken. Ýok eken. Birden öwşüni atyp duran eşikli iki adam öňümizde peýda boldy da. Siz näme diýdiňi ölüleriň arasyndan gözleýärsiňiz diýdi. Bu hakykat. Bu hakykatmy ka? Nämen anlady? Bu hakykat. Bizi inanaýy. Gawr boş eken. O ýerde Rabbiň jesedi ýok eken. Petrus, sen bize inanaý.
Rep hakykatdanam diýereldir. Ol Simona görnüpdir. O bizim bilen gitti. Ýöne biz onu kim diýen tanamadyk. Ýöne çürek dögen wagty biz onu tanadyk. İsa, ola ýerde näme işläp ýörkä? Hemmeňize salam. Näme aljaýaňyz? Näme üçin şüýhelenýäňiz? Men ellenme, wayaklama seredin. Görýäňizmi? Bu men özüm. Maňa eliňiz degrik görüň. Çünkü ruhta et we süňk bolýan nädir? Ine bular hakda men siziň ýanyňyzda kam gürrüň edipdim. Men Musaň kanunyna, peýgamberliň ýazgylaryna, Zeburda özüm hakda ýazylan zatlaryň ýerine ýetmeligini aýdypdym. O ýerde şeýle ýazylanlar. Mesih ejir çeker. 3-nji gün diýreler. Oňa adynyň hatirasyna günälere towba etmek we bagyşlanma Ýerusalimden başlap ähli halklara wagt ediler. Hale maňa Isa Hudaýyň ogludygyny aýdanyp men inanmandym. Ýöne men Isaň akla sygmajak gudratlary görkezini gördüm we Hudaýyň söýgüsi hakda gurrun berenini eşitdim. Men oňa nähil zalymlyk bilen daranlarynam, uranlarynam gördüm. Onu haça çüýlenlerinem, oň jan berişinem, cesedini haçdan düşürüşlerinem, onu ekidişlerinem gördüm. Ýöne men Isany ýene-de görerini pikir etmädim. Son gudrat bolly durberdi. Hudaý öz sözünde durdy. Ol Isany diretmegi wada beripdi. Ol bize eger Isaň Hudaýyň ogludygyna özümiz üçin ölenigine inansak, onu oň bilen ebedi ýaşajagymyzy aýtdy. Men şat sebäbi şeýle bolmagyny isleýän. Ine, bar bolan waka şu, bu zatlaryň hemmesi hakykatdyr. Sen Halev, Ýaýyl, Nafan we Benýa bilen bilelikde Isaň kimligini gördüň we haýran galdyň. Sen men Isaň Hudaýyň ogludygyna inanyşymy we ony özümde ýaşamakla çağırşymy gördüň we eşitdiň. Sen hem saýlap etmeli wagtyň geldi. Häzir Isaň özüň bagyşlamagyny haýyş etmek isleýärmi? Men aýdan zatlama sen men düşünmeýän gideýinne ilk ejemden kalkamdan soraýyn. Ýa-da entek taýýar däl diýmek mümkin. Ýa-da sen howa men Isaň ýüregime çağırmak isleýän diýmek mümkin. Men Isaň öz günälerimi we erwet hereketleri, pikirleri edenim üçin, hapa sözleri aýdanym üçin bagyşlamagyny isleýän. Sen hem oň bilen hemişe ebedi ýaşamak isleýänini aýdyp bilersiň. Eger sen howa diýmek isleýän bolsaň, onda muny öz sözüň ýa-da aşakdaky ýaly dilegde Hudaýy ýetir. Gadyrdan Hudaý, men Isaň seniň ogluňyna inanýan. Isaň men eden nädor hereketlerim, pikirlerim we aýdan erwet sözlerim sebäpli haçda ölenligi üçin minnetdar. Ýalwarýan, men günälemime geç. Goý Isa men bilen bolsun, kalbimde ebedi ýaşasyn. Maňa sen isleýişiň ýaly adam bolmaga kömek et. Dilegime jogap beren üçin minnetdar. Sen şu şeýle dileg etmek isleýärmi? Eger sen razy bolsaň, Hudaý bilen bilejek urlaşaýar. Men häzir dileg etjek. Sen bolsa ýzymdan sözme söz gaýtala. Gadyrdan Hudaý, men Isaň seniň ogluňdygyna inanýan. Isaň meň nädör hereketlerim, pikirlerim we erwet sözlerim sebäpli haçda ölenligi üçin minnetdar. Ýalwarýan, men günälerim geç. Goý Isa men bilen bile bolsun, kalbymda ebedi ýaşasyn. Maňa sen isleýişiň ýaly adam bolmaga kömek et. Dilegime jogap bereniň üçin minnetdar. Amin. Hudaýa inan we onuň özüň söýýänligini, başlaýanlygyny, seni hemişelik ýaşaýanlygyny bil. Eger sen biz bilen dileg eden bolsaň, onda muny hemmelere gurrun bersen gowy bolar. Sen öz durmuşuňdaky iňgilik başdan geçirmeleri başlaýan.
Bu İsa hem on atasy Hudaý bilen dostlaşmakdyr. Ine Hudaýa has gowy düşünmek we söýmek üçin gerek bolan 4 maslahat. On kitaby bolan mukaddes kitaby her gün oku. Hudaý öz kitabyna sana köp wadalar galdyrdy. Hudaý bilen gürleş. Hudaý bilen hemme zat hakda, hemme yerde we hemişe gürleşip bilersiň. Tanşlaňa İsa bilen dostlaşanlygyny görüňmer. Onu tanayanlar we söýýänler bilen köprek bilejek bolmaga çalış. Biz sana İsa hakda hakyky taryhy görüň berenligime de begenýäs. Inni sen eden İsa hakda dostlaňa görüňmer.